Ikilenji hadys şerif. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Arada aleýye Rabbi betha'a Mekkete zeheben. Kultu leh. Kultu la ýa Rabbi. Hak Allah Taala Hak Resulullaha şu Mekgäň çägelik ýerleriniň daglary, çägelikleri şodur şuny altyn etip bereýin, gyzyl etip bereýin diýipdir. Ygtyýaryňa diýipdir-de Hak Resulullaha. Hak Resulullah diýipdir, Ýok ýa Rabbi diýipdir. Welakinni eşba'u ýewmen we eju'u ýewmen. Fe iza ju'tu tazarra'tu ileýke we zekertuke. We iza şebi'tu hamidtuke we şekertuke. Eý Rabbym Alla! Men bir gün çala garynly bolaýyn, bir gün aç bolaýyn diýipdir. Resulullah men özümden şimşini intihap etýän diýipdir. Bir zatjyk iýen içen günümde Hudaýa şükür diýip Elhamdülillah aýdaýyn diýipdir. Oňam iýmäge zat tapmany, ýaňky ýanak iki aýlap iýmäge zat tapmadyk wagtymda-da Jan Hudaý diýip zor saňa ýalbaryp duraýyn diýipdir. Özümden çürim şuny intihap etjek diýipdir. Ýagny Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam özüniň zindigisine nahaýat garyplygy intihap etipdir. Men-de şeýtjek diýip, Alladan biz dilemek bize wezipe däldir. Biz durup bilmeris bu ýagdaýa. We kimde durup biljek we kimde sabr edip başarjak muňa? Mele'ül A'la geçirilen Hak Resulullah bolmasa. Hiç kim bu ýagdaýa sabr-da edip biljek däl, durup-da biljek däl. Ýöne bu zat fagyrlygyň gürrüňi däl-ha. Üç ýyl bolupdyr şu mahal Resulullaň zindiginamasyny biz başlamyzda şu mübärek oturyşyklarda. Üç ýyl bäri eşidýän gynçylyklaryňyz-da üstünde-ha. Mynafygyň ezýeti, ýahudyň ezýeti, nämäň ezýeti, nämäň ezýeti mydam eşidip gezipbäs. Men özümden çürim fakyr bolup ýaşajak diýipdir. Ine, tä Mekge feth boldy, Haýber feth boldy, Jeňgi Ahzapla geçdi, Medine-i Münewwerede nygmat bireme bolçulyk bolupdyr. Hak Resulullah ýene öňki gün menen gidipdir. Oham indi gürrüň ştaýy, enelemiz, enelemiz, Hak Resulullahyň zenanalary üýşüp Resulullahdan baryp derhast edipdirler, Ýa Resulallah, şu öýüň birazajyk eginbaşy, düşejikleri, bu öýüň iýip-içgisi gowja bolasa diýipdirler. Altmyş birlenji ýaş, ahyrky mübärek altmyş birlenji ýaşyň ahyrraklarynda dokuz zenana, dokuz enemiz barmyşdy şonda. Resulullah aleýhissalatu wesselamdan istäpdirler, Ýa Resulallah, Şi Allah Taala Kurany Kerimde iýiň içiň diýip aýdýa, Hudaýyň ejaza berýän ýerine çeli, halal bolýan ýerine çeli senden isleýäs, bu öýüň iýip-içgisi, düşegi biremejik owadanrak, gelşigirräk, artykmaçrak bolasa diýip, Hak Resulullah aleýhissalatu wesselamdan istäpdirler we Resulullah aleýhissalatu wesselam-da gaty narahat bolupdyr bularyň istegine. Bigadyr narahat bolup, sahabalaryň arasyna Medine-i Münewweräge birniçe rowaýatda näçe günläp mübärek otagyndan çykmandyr. Birniçe rowaýatda-da azaňrak wagt çykmany, birniçe rowaýatda mübärek Resulullah şo gije mesjide-de barmandyr. Mübärek öýünde okyp, gaty narahat bolup, mübärek öýünde enelemizde daşynda mübärek elini ýaňagynda goýup, gaty narahat bolup oturypdyr öýünde. Kibi enelemiz muny istäp du, gürrüň ştaýy, Hak Resulla-da Alladan garyplyk diledi, men şeýdip ýaşajak diýdi. Ine şu gürrüň altmyş birlenji ýaşda bolan ýagdaý şi. Indi göreýliň näme gürrüň bolupdyr. Ýekulu Jabir razyýallahu anh, Terakena Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem fe ahazna ma tekaddeme we ma teahhar fejtema'na bi babihi ýesma sallallahu aleýhi we sellem kelamena we ýa'lemu mekanena fe atalnal wukufe felem ýe'zen lena we lem ýahruj ileýna Hezreti Jabir aýdýar, Resulullah aleýhissalatu wessalam biziň ýanymyza çykmady. Hemmämiz narahat bolduk we biziň birimiz bir zat edadykmykam diýdik. Oňam topar-topar, taýfa-taýfa üýşüp-üýşüp Resulullaň mübärek gapysynda durduk. Oňam biz gürrüň ederdik, Resulullah aleýhissalatu wessalam biziň gürrüňimizi eşidip dur. Bilýärkä sahabala üýşüp-üýşüp gapysynyň agzynda duranlygyny Resulullah bilip dur. Biz üýşüp-üýşüp Resulullaň gapysynda dus, näme diýip çykmaýarkam, nämä narahatkam diýip. Oňam kän durduk we ýa Resulallah ejazamy girmäge diýemizde-de hiç kime ejaza bermerdi, giriberiň diýenak diýipdir. Oňam biz aýtdyk diýä, Kad alime sallallahu aleýhi we sellem mekanakum we lew arada en ýe'zene lekum le'azin feteferraku la tu'zuh. Oňam ahyr öz aramyzda aýtdyk diýe, ýaňky hezreti Jabir, Resulullah biziň duranymyz-a bilip du. Biziň üýşüp ştada magyr-mugur edip gürrüň edip duranymyzy-da eşidip du. Heý, ejaza alyp girjek bolýaly olakan sahabala Resulullah giriberiň diýänçä hiç kim girmäne-de ejazasy ýok. Oňam Resulullah ezýet bolamasyn, ýörüň çaşaýlyň gideýliň diýip çaşdyk, bir hezreti Omar durdy gapyň agzynda diýe. Ýetenahnah we ýetekellem we ýestezin hatta ezine lehu Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Hezreti Omar gapynyň agzynda durup, ah-uh etdi, Ýa Resulullah, bir gapy men ejaza bolsa girasam, bir ejaza bolsa girasam, bir ejaza bolsa girasam diýip, kän aýtdy, ahyr Resulullah aleýhissalatu wesselam bir özüň giraga diýip aýtdy diýipdir. Ve fi riwayeti Muslim fe'ezine li Ebi Bekr fedehale. Bir riwayetde Hazreti Ebu Bekr Siddik de giripdir. Hazreti Ebu Bekr Siddik bilen Hazreti Omar giripdir. Feveceden Nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem calisen havlehu nisauhu vacimen sakite. Hazreti Omar görüpdir Resulullah aleyhissalatu vesselam her narahat Mübärek elini ýaňagynda goýupdyr we enelerimiziň-de hemmesi daşyny alyp duranmyş. Oňa hezreti Omar öz içinden aýdypdyr, Men bir zat aýdyp, beýdip-şeýdip bir Resulullany güldüreýin inşallah diýipdir. Ýa Resulallah, lew ra'aýtu binte Harije se'eletni en-nefeka fekumtu ileýha feweje'tu unukaha. Oňa indi bi gürrüňden, öýüň gürrüňinden hiç kimiň habary ýok-ha. Öýüň gürrüňi näme? Enelerimiz Resulullahdan dile-dile, bireme bir öýüň iýip-içgisi, öýüň düşegi bir gowrak bolasa diýip, hiç kimiň habary ýok, Allahdan başga we şu öýüň içerisiniň. Om hezreti Omar güldürjek bolup Resulullany güldürjek bolup Resulullaha aýdan kefi şu bolupdyr. Ýa Resulullah diýipdir. Indi howasyny açjak bolupdy-da, ýogsa mowzudan, gürrüňden habary ýok-a. Ýa Resulallah diýipdir. Meň zenanam diýipdir, öýde diýipdir. Mende ýok zady dilese, boýundan tutup idirdetip ýykaryn men heleýimi diýipdir. Ýa Resulallah, meň zenanam meň öýümde ýok zady menden istäp, meni meň ýagdaýymdan artykmaç menden istese, boýundan idirdederin diýipdir. Boýundan tutup şeýle itiklemäge idirdetme diýýär-dä türkmen. Oňam şeý diýende Hak Resulullah aleýhissalam gülüpdir. Eý Omar, seň şul aýdýan gürrüňiň meň öýümde bolup otyr, meni narahat edip duran zat-da şu diýipdir-de. Fekame Ebu Bekr ile Aişe. Ýeja'u unukaha, Fekame Omar ila Hafsa, ýeja'u unukaha, Hezreti Ebu Bekr eşidende turak hany enemiz Hezreti Aişaň dädesi-dä, baryp boýnundan tutupdyr, Eý gyzym, näme edýäňiz siz diýipdir. Hezreti Omaryň-da gyzy enelerimiziň biri-dä, o-da Hafsa. Hezreti Omar ýortup böküp baryp gyzynyň boýnundan tutupdyr, Eý gyzym, näme edýäňiz siz Resulullah diýipdir. Näme isleýäňiz siz diýipdir. Siz bilýäňizmi näme diýýäniňizi diýipdir. Näme boldy gürrüňiňiz diýipdir. Oňam olar and içişip gygyryşypdyrlar. Biz istedik diýipdir, bijire narahatlyk bolarmyka diýmeýädik diýipdir. Allah bilen ant bolsun, La nes'elu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem şeý'en ebeden. Ant bolsun, indem beýlek Resulullah bize bir zat getirse alarys, öýde ýok zady palan zat bolsa gowy boljak diýmäýli diýipdirler. Ine mundan birniçe bu gürrüň galýar-ow, oham indi Hak Resulullah nämäk muntezir? Allahdan bir aýat inse şu barada. Eý jemaat Hudaý aýat inderipdir. Bir aýatlary ki ýer gögüň adam perişdäni doňdurdyp goýjakda. Bir aýady ki Kuran indiripdir Sure Ahzab 28-lenji 29-lanjy aýala ýer gögüň asman aý gün doňduryp goýapdyr. Teberrik okyp bereýin. A'uzu billahi mineş Rajim. Ýa eýýuhen nebiýýu kul li ezwajike in kuntunne turidnel haýated dunýa we zinetaha. وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما Beýik Allah aýat inderipdir. Eý jemaatly manysyny görseneň. Ýa eýýuhen nebiýýu. Eý Muhammet pygambar, narahat bolup durma. Eý Muhammet pygambar, kul li azwajika zenanalaň hemmelerine aýd. In kuntunna turidnal haýatad dunýa we zinataha. Eger siz dünýäni isleýän bolsaňyz, dünýäň owadanlygyny isleýän bolsaňyz, şolara aýt diýýär haşykesi. Şu zenanalaňa, biziň enelerimize aýt, eger dünýäni we dünýäň owadanlygyny isleýän bolsaňyz, feta'aleýne umetti'kunne we userrihkunne sarahan jemile. Hemmäňiz üýşdäň geliň, gowja etdäň hemmäňiz men Muhammet pygambardan sowulşagaň diýip aýdaga şolara diýýär. Hut Kuranda bar şu gürrüň. Ýigrimi birlenji paraň ahyrky aýatlary şu. Hiç zerer-de berdirmäýin, hemmäňiz sowaýyn diýip aýdaga şolara diýipdir. Ikilenji aýat inen. We in kuntunna turidnallaha we rasulahu wed-daral ahira fe innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Emma eý eneler, eý Hak Resulullahyň zenanlary, ýok biz dünýäň owadanlygy däl, biz Allany isleýäs, Allaň Resulyny isleýäs we kyýamat derejäni isleýäs diýip şu günüňize razy bolsaňyz, Hudaý size mahsusan kyýamatda artykmaç dereje berjek diýip aýt şolara şu Kurany okyda ber diýipdir. Eger ýok biz biz zindigiýe razy däl diýse, gowja sowulşaýyn diýip aýdaga şolara diýipdir. Zerersiz, yzasyz sowulşaýyn diýip aýt diýipdir. Sarahan jemile, zerer bermän, yza bermän sowulşaýyn diýip aýt diýipdir. Ýok, Hudaý, pygambar, kyýamat diýýän bolsalar-da, onda aýtsynlar diýipdir. Enemiz Hezreti Aýşe aýdýar, Şu aýat inende, owwal maňa gelip aýtdy diýýär. Teberrik okyp bereýin. Lemma umira Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bi tahyir ezwajihi bede'e bi. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Inni zâkirun leke emran. Fela aleýke en ta'jili hatta teste'muri ebeweýke. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam enemiz Hezreti Aýşa gelip, aýdypdyr, Eý Aýşa diýipdir. Howlugyp-da ýörme diýipdir. Ene-ataňa-da maslahatlaşyp bilýäň diýipdir. Allah maňa aýat inderdi, ýa şu dünýäň owadanlygy gerek diýip sowulyşmaly, ýa-da Allah Resulullah kyýamat gerek diýip aýtmaly diýipdir. Oňam şu iki aýady okyp beripdir enemiz Hezreti Aýşaga. Fekultu fefi eýi hâzâ estemiru ebeweýe, Ýa Resulallah, ene-atama geňeşmeli zatmy şu diýipdir. Geňeşmeýän diýipdir. Maňa Allah gerek, Resulullah gerek, kyýamat derejäm gerek diýipdir. Ene-atama geňeşmeýän diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wesselam gülüp mübärek ýüzi açylyberipdir. Ohm soňram beýleki enelerimiziň ýanyna baryp ýeke-ýeke şu aýatlary, şony Allah emr etdi, bar oky, ygtyýarlaryna goý diýipdir. Ohm o enemiziň ýanyna baryp okypdyr, o-da şu eýni enemiz hezreti Aýşaň aýdan kesini aýdypdyr. Ohm oň ýanyna barypdyr, o-da enemiz hezreti Aýşaň aýdanyny aýtdy. O-da oň ýanyna baryp, Hak Resulullah hemmesiniň ýanyna aýlanyp çykypdyr, hemmesi-de enemiz hezreti Aýşaň aýdan kesini aýdyp, bize Allah gerek, Resulullah gerek, kyýamat dereje gerek, Resulullah öýde goýan zadyna biz razy, hiç wagt beýleki zat dilemeris diýip, Hemmesi şo mübärek kefe aýdyp, Hak Rasulullaň ýüreginden narahatçylyk çykapdyr. Ine şu gijeki Hak Rasulullaň 60 birlenji ýaşynda bolan ýagdaýdy. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Kurany Kerimiň gyssasy dälmişi? Hak Rasulullaň ýaşaýşy dälmişi? Kiçi-uly ummat bolandan soňram, musulman bolandan soňram, Muhammed Resulullah diýenden soňram aleýhissalatu wesselam, näme diýip şuny adamlar bilmeliler şu kyssadan habarsyz bolmaly? Näme diýip Hak Resulullahyň zindigisinden habarsyz bolmaly? Musulman Allahyň bendesi Resulullahny men gat'an bilýän hak pygambar diýip dur, emme pygambarymyzyň Kurany kyssasyndan habarsyz bolmaly? Eger şu gürrüňiň Resulullahyň zindiginamasy musulmanlaryň içinde ýüreginde zindigilerinde ýaşaýyşlarynda bolsa, bir öýe gelin bolup gelen gelin halkyň zindigisine göz tikip, oň öýi bijirek, oň maşyny bijirek, oň öýüniň serwisleri bijirek diýip öýle narahatçylyk bolarmaý? Öýüň kynçylyklar dörärmaý? Şi Resulullaň zindiginamasy-ha. O zaman parh etýä diýerlik dä-ha. O zamanda harir geýýän mamyşdyk, owadan-owadan düşeklerde ýatýan mamyşdyk. O zaman eýni şu zamanyň adamlary. Behterin miweleri iýilýänmişdik. Fakat ýöne ozal hamana agaçmyşdyk, indi jäjek bolupdyr-da. Hiç parhy ýokdur başga. Malyň ba, mülküň ba-da, ýörüp dur Elhamdülillah. Elhamdülillah kän aýt. Özüňden beter oglan-uşagyňa aýt, öýde Elhamdülillah kän aýtsynlar. Kyýamat ýaka tutulmar ýaly. Hudaý mal beripdir, mülk beripdir, serwet beripdirmi saňa? Hawa, Elhamdülillah aýt. Hudaýyň beren mülküni nagy, Hudaýyň beren malyny harama sarf edilmesin, harama harç edilmesin. Maşyn motory-da bolsa, iýip-içgisi-de bolsa, fakat şükür edip, gaty habardar bolyp, Allaň beren nygmat diýip özi istifada edip we garyp-gasar gözläp gezmek elbetde wezipesidir. We ozal özi är-heleý, oglan-uşajygy bilen fakyr bolup garyp gününi gününi geçirip beren bolsa, Resulullahyň zindegisini gördiki, Sabyr etmekde, ahyraty ýada salmakda, dünýäň puşlugyny, dünýäň hiçligini öýde terbiýet bermeli. Hak Resulullaň zindiginiň gözle, ýaşaýşyny gözle diýip şodur şu ders ki ýaňky gürrüňle. Allah Taala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin inşallah. Hudaý ýaşaýşyňyzy bereketden doly etsin. Hudaý iman abruydan aýyrmasyn. Baý toýlar tutulýa, baý akytlar edilýä, nikalar gyýylýa bu günlerde dagy. Hudaý agzybirlik ýörüsin, mähebbet ýörüsin, zindigiň gadryny bilmek ýörüsin. Izdiwaçlar muşkile düşüp duran ballada aýalu erkek doganlaňkylarda Hudaý aňsat etsin, Hudaý ýeňil etsin, Hudaý haýyr maksatlaryna ýetirsin. Ýürekler giň bolup, bereketde gülüp ýaşasynlar inşallah.